Dur Dur diýýän, erkek bolsaň. Eee, tutuň ony! Dur diýýän. Saklaň ony! Ýaşa sen bir gala! Siz nirä o Arslanjan? Aha, gitdi Arslan beýtme Arslanjan balam dura. Waý, Arslanjana. Tüweleme. Hasyl-a bu ýyl gaty gowy bolupdyr. Hawa, hawa. Kömek ediň! Ahaw, dadyma ýetiň! Başlyk jan! Medeniýet, kömek ediň, haw! Alýa bu meni! Dur diýýän. Ýetiň! Adamlar! Dur! Bu näme medeniýet? Hä? Dur, Arslan. Hany bar gör hany. Dur, hany. Bar bar. Hojaş! Hey, saklany! Kömek et! Han dur diýýän, dur. Adam Näme boldy? ölmedi, her zat görjek eken. Dur han düşünşeli hany. Näme boldy? Aý ýaňy ejem bilen öýüne bardyk weli, gulak çekgämi ýelmäk goýurdy. Ýaşuly adamdyr-da. Ursa urar-da. Hojaşjan düşündir Ýör şoňa hany, bir beýle boýdan zat başa bolmaz düşünşeli. agyr. Obaň Ullakan içinde oglan gelşiksiz bolýyn bir ýa beýdip aýdanyny görmek. Seniň diňlänokda ullakan aýdaýsana oglan-a, how. senem şoňa. Düşüneňokmy ýa şu Waý. zatlary sen? Waý. Goňşy näme boldy? Aý, aý, akja geldi. Horaz elinde tutdy, ýanyna ur diýdi, menem urdum. Nä urmaýynmy? Oňam däli tutdy, kowalap başlady. Häý, uly ile masgara etdi-ow meni. Bize näme näme boldy? Häý, düşünjegem bolma-ow. Taňryýalkasyn goňşy, berekella. Aý, bolýa. Ýetişäýdiňiz-ow. Uly kömek etdiňiz. Bolýa. Bizdenem aýdar. Kömek etdiňiz. Sag bol. Öý Arslan. Hany bärik gel hany. Hol 24 dörtlük açar alyp bersene. Hawa Arslan beg, näme keýpiň ýok how? Aý ýaňy Myrat keriň ogly aşyklarymy çirtip alyp gaçdylaý, şoň üçin keýpim ýok. Hä, ol-a bolmandyr. Arslan, sen näme şu çagalar bilen aşyk oýnap ýörsüň-aý? Hiç kime aýtmarsyň gerek saňa aýtsam. Ejem doga zat dakýalaý, saňa göz degmesin diýip. Düşnükli, mün maşyna. Bas diýen wagtym tormoz basarsyň. Ähä. Bas-eý! Basdym! Aýyr aýagyňy! Aýyrdym. Oho, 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 oho. Arslanjan, Arslanjan dur. Han dolany. Nirä barýaň bezenip beslen. Aýaň dostum bara, hoja şu haty Solmaza eltip berseň maşyn öwretjek diýdilaý. Ondan näme sen büdüräp barýaň? Aý, büdüräýän dälaý. Dur, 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 dur. Dur Arslanjan. Eger büdüreýän bolsaň, hatda agyr-agyr sözler ýazgyl bolmaly. Düşeňmi agyr-agyr sözler? Ýo, ýo, ýeňiljek, ýeňiljek. Ýeňiljek. Dur, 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 Arslanjan, Arslanjan. Bärde söýgi barada, söýgi barada Arslanjan, söýgi, düşünýäňmi, söýgi daglary daşlary çekip bilmez bu derdi, daglar. Men obamyzyň medeniýet öýünde täze oýun goýýan Şaýly gelin diýip. Arada kakaňy gördüm. Baş keşbi Solmaza berjek diýsem, bolmaz diýip. Gyzym. Kaka. Eliňdäki näme? Hiç zat. Alan. Alýan! Solmaz, ezizim, öz söýgimi Ýöre! Kime diýýäň? Solmaz, men saňa indi näçe ýyl bäri öz söýgimi aýdybilmän ýörün. Men sensiz ýaşabilemok, agşam köne degirmeniň ýanyna gel. Şonda men hemmesini düşündirerin. Togty! Sen nirede? Hewany! Seni söýüp, göz ýetirdim bir zada. Kynçylyk ýok, ejizlik bar dünýäde. Solmaz, solmaz, solmaz jan, solmaz jan. Solmaz. Kaka, Ele düşdüň indi näme? gelmäýin. Ýok, gelsene sen diýdim-ä. Nutdy kaka, üç-dört sagatdan artyk oturyb-a bilmen men. Daňdanam howa sowar. Daň atmanka düşürersiň-dä. Bolýa, bolýa. Ertir obaň adamlary bilen gelip, arçynam alyp, seni ynjytman düşüris. Ýok, Nurmyrat aga, men obaň adamlaryna ynanýan däldirin. Men diňe saňa ynanýandyryn. Arçyna düýbünden ynanamok. O nä beýle? Men janym diňe saňa ynanýan. Takal okama. Şuň ýaly kyn pursatda güýç topla. Men bir kitapda okapdym öýdýän. Nurmyrat aga, daň atmanka düşürerdiň-dä. Eşidýäňmi, welaýatdan myhmanlar gelmeli Nurmyrat aga. Men ony garşylamaly, maňa arçyn garşyla diýdi. Eger men garşylabilmesem, ikimizem masgara bolarys. Obaň abraýy ikimize-de gerekdir, Nurmyrat aga. Kimiň masgara boljagy belli-le. Mert bol. Ertire çenli hiç zat bolasy ýok. Nurmyrat aga. Menä gorkudan ýaňa. Gorkmasana, Honjaş. Kakam bir eýýämden bäri ýatyr-a. Aý, näme diýseňem-ä, Solmaz, kakaň şu töwereklerde ýaly bolup dur. Ähä, ele düşdüň gerek? Waý! Nirä gidenýäň? Kaka! Çyk namart! Kaka, atma, kaka! Aýryl saňa! Kaka! Kaka, sen biziň bagtymyza guwanmaň deregine biziň söýgimizi öldürjek bolýaňmy? Kaka! Kaka, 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 goý onda şo söýgi bilen bizem bilelikde öleli, kaka! Söýýäniňem şu züwwetdinmi? Kaka. Görýäň-ä oňa bolup durşuny. Saýlap seçeniňem şumy? Waý, kaka, maňa şo-da bolýar. Eý, gyzym, gyzym. Çekil gapdala! Kaka, eger oňa bir zat bolaýsa, maňa şundan soň ýaşamak ýokdur. Hä? Näme? Wah, wah, gyzym. Ekläp, saklap, gözüň göreji ýaly görüp. Berekella. Berekella Nurmyrat aga. Berekella. Nurmyrat aga. Tüweleme gowy oýnadyňyz. Gaty gowy oýnadyňyz. Mukama, Mukamyň syry film ýadyma düşdi. Kakasy bilen gyzynyň arasynda bolýan dartgynly wakalar. Nurmyrat aga, nesip bolsa, nesip bolsa, men ony sagnalanyşdyraryn. Söz berýän, Nurmyrat aga. Iň soňunda görjegiň ynha şu-da. Ene-ataň göwni ogully-gyzda, ogul-gyzyň göwni dag bilen düzde. Eý, ýekeje gyzym! Meni nä günlere saldyň sen? Ile ryswa etdiň ataňy. Ajaýyp! Ajaýyp ýerine ýetirdiňiz. Men ony ertir sahnalaşdyraryn. Nurmyrat aga, indi çözäý-dä. Alo. Alo. Alo, Wepa, oglum. Bu men ejeň, eşidýäňmi? Howwa eşidýän eje, näme eýgilikmi? Howwa eýgilik, eýgilik oglum. Gylyç dostuň bar-a, şoň gyzy Kümüşi ogluň halapdyr. Näme?